Bir erhili, nahille erhili bolaya. Hudaýyň adyny tutup Rasulullah'ın sünneti deyip nikahlyýar erhili bolýar. Şonu söýýän zat näme? Talak diýip aýdylýan zat şonu söýýär. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar. Fe in tallaqaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zawjan gayra. Huda Allah Azze Celal'ın kelamı. Sure-i Bakara 230. ayet. Fakat tercümesini aýtjak. Fe in tallaqaha, eger denanasynyň 3-nji talagyny berse, fela tahillu lehu, inni erine o denana halal del, min ba'du, inni demmeyle, hatta tenkiha zawjan gayra, başka eride kılmasa. Allah'ın kelamı. Men qaharma aýtdym, men nikah aýtdym, men şahidim yok, men mobilmen aýtdym, men gorkujak bolup aýtdym, ya men falan edip aýtdym, men şuhydan aýtdym, men başga zat diýdim, men talak diýemek, men oňa meňdeş bir kelime aýtdym we falan aýtdym. Hudaýyň kelamy ýörüýüm ben. Mu'min musulman adam ine şoňa diýäle meseleni bilmek. Aýtsak bolýanym ey musulmanlar, wagtyky ara atylmaly bolýar, hop zindagide de bolmaly zat, äriň wezifesi gelmeli ulamalardan soramaly. Men de anam menen aýryşyk, men nähille talak bermeli. Hudaý maňa näme ýol aýdypdyr diýmeli. Rasulullah jan maňa näme ýol aýdypdyr, men aýryşyk diýmeli. Halis ýoly Kur'an-ı Kerim'de baki şoň ýoly. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allah'ın kelamı. Talagyň ýolyny aýdyp berýär ki. Şuna diýeli din meselesini bilmek. Fakat dehri öwrenip nikah meselesinden habarsyz bolmaly. Talak meselesinden habarsyz bolmaly. O hamda inni näme diýe? Inni ahul molla mürajaat diýe. Ýa-da men bu zatda ben işim ýok diýe. 5 dagyga öňsek näme diýip gelip, Hudaý näme diýär şu barada diýip soramýar. Äriň wezifesi bilmek. Lazım boyunna. Ýanky okuyan ayet 230-njy ayet. Hud Allah'ın kelamı 231-nji ayetde Hudaý näme diýär? وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Allah'ın kelamı. Hudaýyň aýatyny maskhara edamaň, talagy maskhara tutunamaň diýär. Allah'ın kelamı ýanky okuyanym 230-njy, şumal okuyanym da 231-nji. Yani näme talagy maskhara etmäň diýdigi? Yani şi. An İbn Abbas radıyallahu anh طلق رجل امرأته وهو يلعب فأنزل الله تعالى ولا تتخذوا آيات الله هزوا فألزمه رسول الله صلى الله عليه وسلم الطلاق كذا في الدر المنثور. رسول الله canın zamanında bir adam denanasına talak deyipdir, şuhiy etip. Ohan Resulullah canın yanına gelipdir, men şuhiy edip aýtdym deyipdir, gülüşek bolup aýtdym deyipdir. Resulullah can durupdir, şuna näme hukm etmeli? Hudaý aýat diýipdir, وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Talak şuhiy edilmeli zat däl deyip. Resulullah can boynuna lazım etdir, talak düşýär. Hudaý hukm etdi deyipdir. Allah'ın hukmu deyipdir. Şuna Allah aýtypdyr, onuň Hudaýyň hukmuny aýdyp. An İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu jaa raculun faqala inni talaqtu imraati 1000. قال ثلاث تحرمها عليك وبقيتهن وزر اتخذت آيات الله هزوا. Ummatın en derine kim? İbn Abbas, Resulullah canın şagirdi. Şoň ýanynda bir adam gelipdir. Men den anamy 1000 talak diýdim, näme diýäň diýipdir. Üçüsü bilen sana haram bolýar diýipdir. Emma galanny Hudaýyň dinini maskhara etdiň, Hudaý Taalaň beraberinde günahkar boldun diýipdir. Näme diýip üçden kan aýtýaň diýipdir. Hudaý Taala ýol goýmadym diýipdir. Bir deneden başlamalyarmy diýipdir. Talagyň özüniň uğru ýokmy diýipdir. İttehat ayatillahi huzwa. 4 5 6 ya kan ya yerwon ya birdat diýsen Hudaýyň dinine maskhara boldy diýipdir. İttehat ayatillahi huzwa. Din meselesini bilmek diýerler şuna. Resulullah can aýtypdyr, awwal bardan din meselesini öwredin diýipdir. Ine din meseleler şuna. Oy, bizere boljak bolsa bir topar adam kulak asyn. Bilen sirip we hususy ýaşuly sirip. Bizere bolsa kan zindigiyle mutalaşy bolar. Birazlar aýtmalylar, Allah'ın hukmy aýdylmalylar. Ey mümin, ey musulman, ey ýaşuly, ey bilimsiriýän, sen aýt Allah'ın hukmuny basmyrak onu ulunçyklamada düşündirmelidi. Sen aýt jawablara ölenmäkä düşündirmelidi. Sen aýt eger müň menen Hudaý haram diýen bolsa, talakdan soňra ýene ýaşylsa öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt talakdan soňra ewlat galsa bagşlan welede zina bolardy. Musulman ahim sen ýaşuly, ulukhan adam, saç sakal agaran. Biratlar bolýanlar, kan zindigiyle mutalaşy bolar diýip, gaýtam o ýoldan barýar. La hawla we la kuvvete illa billah. Sen aýt, Allah'ın hukmy şi. Kökül Kur'an-ı Kerim'den diýip, açyp sefe öňde goýsunlar. Ha Allah'ın hukmy, baý ýürmeli bolardy. Allah'ın hukmy diýip, ogluň şoňda düşündirmelimin diýip, öýünmäkä öwretmeli, öýlenine öwretmeli.
Sen aytmaň ýolun näme basmyra halka düşündirmäge. Qur'an-ı Kerim 2-nji parada, Suriye Bakarada 230-njy aýada açyk-açyk Allah aýdypdyr. Basry urun ýok ki, sen ayt bämin bahmdak getirmeli. Sen ýaşulyman ayt, eger oň menen ýene ýaşasana öýüň bereketi bolmazdy. Sen ayt oň menen ewlat garsa biderek bolardy. Sen ayt kıyamet meselesi agyr bolardy. Bilim sirýän adamyňa ýoluşy, ýaşuly boljak adamyňa ýoluşy. Hudaýyň hukmuna gaşyn kömekleşmek. Yine din meselesini bilmek. Güne sual gelýär meselede. Näme diýip talak bermäkä sual gelmeýär. Ahunca men ýolum näme? Hudaý näme diýýärdi? Huzuri gel Allah Taala aýatyny kökedeýdi. Resulullahyň senetli urunlaryny kökedeýdi. Indi şihili ýol bilen açylyşyp bilýän adyda talak şonda. Endi haçan düşündüm taňram soraýar. Bir iki meselesini aýdyň. Bir wagtda Hudaýyň hukmyşyla Oğum bir tufar adamlara özü vasvasa. Hiç talak diyen aktım. En anasını kovacak geldim, kovan aktım. Yönü öz içinden vasvasa zor şunu diyen yali. Didim kadiye. Hey aklına gelecek yanak. Ay şu gellim kan zor narahat. Hiç narahat bolup görmesin. Vasvasa bilen şek bilen talak mutlaka düşmeye. Arkayın mol. Bedaiga sana'a. Fıkıh Hanefi okumuş. Waswasa bolup berme. Aydan akdamy. Aydarsyň mukadiýan ýüreňe düşüp barýar, dilime geläjek ýanak, geldi mukadiýan, o menen fikrin rahat bolsun. Şeytan ýüreňe oklap oturandyr. Ýene bir meselesini aýdyn, oňsaň gurrungyna geldik. Wen anasyna aýdypdyr, talagyň bererin ha sen diýipdir. Günne de aýdypdyr. Maň menen talak düşmeýär. Bererin ha, ay bererin ha talagyň diýip gelipdir, oň menen talak da düşmeýär. Behar hal, men bu gurrungyna kän girmäýin. Rasulullah jan aýdypdyr. Evvel bardan din meselesini öwredim diýipdir. Näforum daşnar assalamu aleykum. Näforum içinar assalamu aleykum. Näforum erhelilik meseleler ýörüýmeli. Näforum Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine meseleler ýörüýmeli. Nähili himsaýa bilen öl araňdaky meseleler ýörüýmeli. Enata erheliğin arasynda bir adam aýrylanyp bölmeli meseleler nähili ýörüýmeli. Şoňa diýýärler din meseleleri. Din Allahyň hukmlary. Hudaýyň hukmlary. Mu'min musulman adam. Ey musulman, ýeki öňünde ýeriň ýüzünde musulman bolup galsaň, Allahyň hukmyny et, gönenерsiň, bereketde ýaşasyň, izzetde ýaşasyň. Döwrüň özdäpde, soňra Hudaýa ýeke sataşagyň ýardymdan çykaramaydy.